Assalamu alaykum Türkmenistanlar. Assalamu alaykum dünya Türkmenleri. Şugun 8 mart. Şugun men aýratyn çykyş edesim beli. Şugun gadyrly biziň aýal zenanlarymyzy gutlasym beli. Sebäbi biziň türkmen aýallar, ejelerimiz, dogallarymız, aýal gyzlarymız bizi ömür boyu türkmen ýigitleri gorak, destek diýerler, kömek edip öýüň saklayanlary, öýüň düýbi biziň aýal maşgalalarymız. Şoň üçin men sizi şu gün şu pursatdan peýdalanyp sizi hemmäňizi gutlasym gelýär. Gutlasym diýen diýende hemmäňizi jan saglyk, maşgala agzy berlik. Näme zat özüňize bir ýüregiňizi duýan bolsaňyz hemmesi size hasyl bolsun. Sağ olun size. Siz olmasaňyz biz bolup bilmez. Türkmen erkekleri, Türkmenistanlaryň erkekleri. Şoň üçin siz boluşuňyza Hudaýyň ming gatna şükür. Şu siz bolanyňyz üçin. Sağ olun ýene bir gezek. Janyňyz sağ bolsun.